Kuraş boýunça dünýä çempionatynyň açylış dawarasy ýokary ruhunetlige beslenni. Ol başa-baş döwüş sunmaty sport toplumyny guraldy. Merkezi Aziýa Sewitindäki bu iri desgalar toplamy halkara sport ýarışlaryny geçirmek, şeýlede tönüriň hemde öz saglyklaryny berkitmek isleýän islenlik adamyň türgünleşmegi üçin hyzmat edýär. Sport toplumynyň meýdançasyna dünýä çempionatyna atnaşy ýurtlaryň döwlet baýdaklary getirildi. Olar meýdançada hatara düzüldiler. Paýtatymyzda iri halkary ýarşynyň gurulmagy, ýurdumyzda köpçülikliň beden terbiýany we sporty ösdürmek işiniň hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna amala aşyrýan ýurdumyzyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan uğur hökmüne kesitlendi. Kuraş boýunça dünýä çempionatyny geçirmek başlangyjynyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giňden gollanýanynyň, Aşgabatyň ikrar edilen halkara sport merkezine öwürlýäniňiň nowatdaky aýdym tutnamasydyr. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyzyň ýygy belleşi ýaly sport güýç gaýratdyr, gözellikdir we sagdynlykdyr. Sporta bolan sevgi, durmuşa bolan sevgidir. Sport ýaşlaryň beden we ruhy sagdynlygy wagtda bolşy ýaly tutuş jemgyýetimiziň sagdynlygy üçin ören möhümdir. Ýurdumyzda soňky ýyllarda sport hereketini ösdürmek üçin giň mümkinçilikler döredildi. Ähli sewitlerde zerur enjamlar bilen öpüşün edilen häzirki zaman sport sagaldyş toplumlary, köpogurly stadionlar, açylyk sport toplumlary, sport mektepleri we beýleki degişli desgalar guruldy. Şeýle binýatlaryň esasy dünýä ölçeglerine laýyk gelýän öňdäwajy sport sagaldyş ulgamyny kemale getirmekde uly üstünlikler gazanyldy. Şunun bilen baglanykda gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen täzeçi çözgütler esasyna gurulan arkadaş şäherine bir näçe sport desgalary, köpogurly sport toplumy, suw sport toplumy, 10.000 ornuk stadion gurulup, ýurdumyzyň ilkinji akylly şäheriniň beden terbiýe we sport baradaky baş müdürligi döredildi. Soňra bir ýerde dawaraly ýagdaýda hormatly prezidentimizin kuraş boýunça dünýä çempionatynyň atnaşylary iýbilen gutlagy golly. Onna beýik ýüpek ýolunyň ýüregi bolan gadymy türkmen topragynda ýaşan ata-babalarymyzyň nesil terbiýesine, olaryň beden we ruhy taýdan sagdyn bolmagyna ähmet berenlikleri barada aýdyldy. Hormatly prezidentimizin gutlagy uly ruhunetlik bilen diňlendi we şowkuny ilk çarpyşmalaryna garşylandy. Soňra kuraş boýunça paýtatymyzda geçirilýän dünýä çempionaty açyk diýilip elan edildi. Türkmenistanyň döwlet senasy ýaňlandy. Oň belent owazynyň ýaňlanmagyna watanymyzyň mukaddes duýgy ýokurgallarly. Soňra Halkara Kuraş Assosiasiýasynyň prezidenti Haydar Farmana söz berdi. Ol hemmeleri Türkmenistanyň ajaýyp paýtagty Aşgabatda geçirilýän kuraş boýunça dünýä çempionatynyň açylyş dawrasyna görýänligine ören şatlygyny aýtdy. Bu ýaşy geçirmek üçin türkmen tarapynyň iň amatly şertleri döredenligini, şol sana ajaýyp sport etgalaryny, ýarışlara taýýarlanygyny tap, Jenap Haydar Farman sportyň kuraş görnüşini ösdürmäge goşan ägir türlü goşantlary we gollawlar üçin assosiasiýanyň adyndan hormatly prezidentimize hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza çuňur hoşalyk bildirdi. Şeýlede dawaranyň dowamyna çykyş edenler ýurdumyzda halkara derejeli ýarışlar geçirmäge döreden mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza çuňur hoşalyk sözlerini aýtdylar. Soňra bir ýerde oňatmajylara türkmen tebigaty, ýurdumyzyň milli gymmatlyklary we baýlyklary barada video şekiller görkezildi. Soňra tomaşaçylara türkmen milli görüşine, hallaryna, milli mirasynyň gymmatlyklaryna başlanan bir näçe aýdym sualy çykyşlar görkezildi. Kuraş boýunça dünýä çempionatynyň açylyş dawarasynda ýurdumyzyň medeniýet we sunugy dustlatlarynyň, çaýgalar dörejilik toporlarynyň çykyşlaryna ul orun berildi. Ýerine ýetirilen çykyşlar milliligimizi şöhlenlendirip, tomaşaçylarda ýatdan çykmajak täsirler galardy. Şeýlede ýurdumyzyň belli estrada aýdymçylarynyň ýerine ýetirmegine berqara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwürni, türkmen sportyny beden terbiýany bosp edýän aýdym sualy çykyşlar ýaýbanlanyrly. Ata-babalarymyzdan miras galan türkmen milli görüşini çyn ýürekden sevýän halkymyz ony asyrlar boýy kämilleşdirip, sunugy derejesine ýetiripdir. Pelwanlary taýýarlamakdaky baý tejribesini beýik ýüpek ýoly boýunça dünýä ýaýradyp, görüşiň sport görnüşi hökmünde ösmegine ul goşant goşatdyr diýip bellemek bilen döwlet başlama dünýäniň sport taryhyna möhüm waka bolan bu çempionatyň halkara sport hyzmatdaşlygyny pogtulandyrmagy, parahatçylygy we dostlugy dawaranlandyrmagy, olimpik hereketiniň ýörelgelerini wagt etmäge hemde ornaşdyrmagy
kuraş boýunça turgunlaryň usatlyklaryny, tejribelerini artdyrmaga ul goşun goşjokdygyna ynanmalyardy. Beýlenşýäli sagdynlyk, raýdaşlyk, dostluk, insan perwerlik ýöreglerini ygyrarlyk ýaly umumy adamlar kymmatlyklaryny alamatlandyrýan köpçüliklerin sport şäherleri parahatçylygyň ilçdökmüne aqrar edilen sportyň dünýä ýüzünde giňden wagt edilmegine münasip goşandyr. Bolsa ýurtlaryň we halklaryň arasynda netijeli hyzmatdaşlygy pogtalanylmak üçin giň mümkinçilikler açýar. Ruhy güýji we kuwatlygy artdyrýan ähmetli sport şäherleriň geçilmegi soňky ýyllarda ýurdumyzda milli görüş, goşokly görüş hemde kuraş bilen meşgullanýanlaryň sany ýygyda artýar. Onuň öňünde ýurdumyzda hormatly prezidentimiň ýol başlygyna köpçüliklerin beden terbiýany we ýokary netijeli sporty ösdürmek uğruna zerur tagyllalaryň edilmegine we bu uğra döwlet tarapyndan gollaw berilmeginiň aýdyň netijesidir. Ýurdumyzda sağlam durmuş ýöreglerini pogtalandyrmak meseleleri hormatly prezidentimiň alyp barýan durmuş syýasatynyň üýtgewsiz uğruna görülir. Dürli ýaşdaky we kärdaky watandaşlarymyň nüňlerçesini birleşdirýän köpçülikli sport şäherleriniň ýygyda geçilmegi ýurdumyzda ýokary netijeli sportyň dünýä derejesine çykmagyna giň ýol açýar. Arkadaly gahryman serdarymyz halkymyň saglygynyň berkidilmegine hemde awadançylygynyň üpçün edilmegine döwlet derejesinde uly ähmet bermek bilen köpçüliklerin beden terbiýet tagaldyş gereketini we sporty höwetlendirmek, wagt etmek hemde üstünmek meselelerini hemişe üstmekine saklaýar. Bu bolsa ýurdumyzda halkara ýarışlaryny geçirmegini, şolpana kuraş boýunça dünýä çempionatynyň gurulmagyny üpçün etdi. Şeýlelikde kuraş boýunça dünýä çempionaty başlandy. Bizim öz gedegimizde halkara ýarışynda gatnaşýan turgunlary ul üstünlikleri arzuw edýär.